menlik tekepirlik bular insanın ayağını taýdyrýan petine döretýän duýgulardyr. Anfanyň nefsi menmenligi her türlü öte geçmeler, argınlıklar üçin açıktır. Efafanım nefsine atkın gelenlerin edin etmişlerini seredende, adam ne heltis gediýär şeýleden mi? Hawa. Olar nefsiniň ýesiri bolup milyonlarça adama sütüm ettirler. Allah'ın tükönüksiz iradası, kudreti hem de hikmeti bilen deňişdirende, insan özüniň biýalaşdygyna, ejizligine şol menmenlik arkaly akıl ýetirip bilýär. Düşünýä, öz uçypsyz menligini tükönüksizlik bilen deňişdirip ölçäp bilýänler, Peygamberlerin hem de olaryň işaret eden ýollarynyň ýürüýänlerdir. Menliklerden afkın gelenler bolsa, hemme zady öz nefsleriniň erkine berip, öz uçypsyz bu işlerini çäkli saýyp, öte geçmelere baş urup gözgüni ýagdaýa düşýärler. Onda menlik iki taraplaýyn bolýar. Awwa. Birincisi menlik özünün afkın gelenleri zulmet etýär. Tekepbirligi ağırlaşdyrýar. Menligi özüne ulug edinýäni bolsa, kämilleşdirýär. Tekepbirligi salihlaşdyrýar. Menlige bütün duruk bilen boyun bolýarmymy ýa tekelmekenmi? Bütün durku bilen boyun molollygyň dogry ýola düşmegi gaty kyn. Menligine tekelje ulug atýanlary bolsa, wagt netihatlar täsir edýärler. Düşnükli onda ýene bir iş barda. Ondan näme üçin eňlenýär? Durmuşyň özi bir bulanmyjorlykdyr. Bulanmyjorlyk golda görüş talap edýär, görüşmäge çagyrýar, güýçli galýar. Özgeti entiyar. Araň atýar, durmuşymyz öz gurnoýuşymyza görä dowam etmeli. Wakalaryň açary öz elimizdedir. Wakalardan dogry many çykarmak, garşylyk görkezmek netijede bolsa dogry ýaşap bilmek, hemmesi öz islegimize bagly. Tötänlikler öňümizde näme çykarsa, özümizde bolan netijesinde ýok bolar. Aýdýanlaryňyz ýadgy takdir inançyna tanqid şeýlemi? Hawa. Sebäp ýadgy inançy insan gorky edýär. Emişe gorkyň içinde ýaşadýar. Etatanyň durmuşa täze başlanýan ýaşlar üçin mundan beter gorky ýokdur. Ýadygda inanmak kaýyl bolmak diýmekdir. Ýadygda inanmak boyun syýmakdyr. Siz üstünlüklerinizi şu düşünje bilen kazandyňyzmy güýçlaga? Elbetde. Men tekel dada atla kaýyl bolmadym. Sebäbi azada kaýyl bolmak harzy dünýäliň öldürýär. Kaýyl bolmaly. Soňuna şenlik etişmeli. Ýadygda kaýyl bolmak sizi lellimleşdirer. Äkli zat öz eliňizdedir. Kömege garaşma. Ýadyňyzda saklan. Hiç kim size zat bermez. Siz özüňiz üçin purtady özüňiz öğretmeli. Siz almaly. Hawa kaka hawa, gaty dogry aýdýar şeýle dämeje? Hemme adam kakamyň aýdýaly hereket etse dünýäň manfaatkardy. Ýöne hemme adam diňe öz isleginiň, nefsiniň ýerinden algasa dünýäde ýaşar ýaly bolmady şeýle däm tilwejan. Şunu aýtmaýja düşünmedim. Onda şowsuzlyk bilen üýdüýüz bolanymyzda näme etmeli güýçlaga? Seni günnogor nakyllarynyň birini ýatladatym gelýär. 7 gedek ýykylan 8 gedegem turur. Durmuşam şeýle. Siz ayaga galmaga özüňizde güýç tap bilmeseňiz, hemişe ýitirersiniz. Men şu kitapda ene şolar barada görüň berýän. Äkli zat öz elimizde. Eger bir zady ýeterlik derejede isledeňiz, şol islegi dowam etseňiz, hökman oňa ýetersiňiz. Ýok, eger ýazygyňyza kaýyl bolsaňyz, ýeňilersiňiz. Oglum, balam, bolle seni dinlemesene şart TV. Bir derek zatlar görüň berip duraga. Ece, sen güýçlakda näme diýip durdyň? Sen ol adamyň kitaplaryny 100den birini bir okap gördüňmi? Balam, mun kitap okumak bilen näme baglanyşy bar? İnsan hemişe isleýän ähli zatyna ýetip bilýänler. Belki o bizim üçin haýyrlydyr. Harsy dünýälik gowzat däldir oglum. İnsany kesel eder. Ece, şu adamyň ýol görkezmesi bilen meni hemişe awray gazandym. Şu adamyň arkasyndan ýaşaýjymyz gowlandy. Anhabatym bir kaýga alman başlygyň ornmazarym bolar. Ene görersiň elibe öýlenir. Sebäbi mende isleg bar. Düşündiňmi? Isleg bar. Ýöne balam, Elif sana durmuşa çykmak isleýän o ahyry. Aýtda o sana razy dälligini. Ýöne men isleýän Ece. Bu işlak diýen aýdyşýaly 7 gedek ýykylyrsyň. 8 gedek turarsyň. Endi meni özgünüme goý Ece. Gün geçdikçe wag şeýleşýän dünýäde kim kime kömek eder? Kimden kömek sorap bolar? Hiç kimden. Hiç kim size zat bermez. Sizin özüňiz almaly. Garaşmaň, herekete geçiň. Boyun bolmaň. Hawa gadyrly adamlar getmeşigimiň şu taanyna güýçli oktaý gatnaşdy. Geljek hepde görüşýänçek. Ece,
Kakam gelýänçe daşaryk çykaýyn, Sewer bilen gezelen jetjek. Kakın gelende öýde bol, bolýarmy? Bolýa. Ece, acıktım. Oo, hani gel sana bir zatlar pişirip çık bereyim, yer oğlum. Ted YouTube'un yerine gelen täze mi? Owa işlaga. Düşümlü boldun adyň näme? Salih Demir. Düşümlü boldun Salih. Ilki çapxana waral soňa meýe. Bolýar işlaga. Ertirtiğin adı näme derkak? Seni bile mokol mene şu nedenlemi düşündürürün hiç de dokamadım. Sevil, qatoğu toqa teresini yür alaly. Tilbe meni yanıma pul almanlaryň. Menne var, yür gireli, yür. Yür gideli. Näme üçin ýaňja geldik ahyr? Gidel diýdim taňa. Bu goýuz bir daha da aýdy. Gidijik hanım, hani bir min ayak çekin. Näme? Siz de maňa degişli zat bar öýdýän. Menne hiç tat yok. Ogurlyk etmäge tunagokmy sen şu ýaşda? Üstü başyňa teresleňe islan dadyň tatyny alyp biljek gurbuň bary men diýe. Näme üçin ogurlyk edýäň? Çykar juýuňdakini. Tilbe näme etdiň? Enne ödün sayla. Ya sen polisiýa tapşyrjak. Ya da ejen kakyň şu ýere çagyr. Ejem çağıray. Öňem sürüçülük etýärdiň Salih. Hemişe däl. Näme zerur bolsa şoňa da güýmen aýadym. Özüňe bir ýol saýlap şu ýol bilen giden bolsaň bu wagtda köp menzile geçerdiň. Muňa da şükür, men öz günümden razy. Anha menem şonu aýtjakdym. Şükür insanyň işçiligini peteltýär. Azada haýl bolmagyna sebäp bolýar. Ýöne dünýä gaty bir ýerekim. Isleglerimizi amala aşyrmak üçin dyrnaklarymyz bilen ýer gazmaly bolýar. Näme diýjegim bilemok. Tilbe aslynda beýle gyzel. Biz onu hiç zatdan kem edemzok. Gayrat edin. Şu wakan onu dolyňlar. Aýdyňyz zada mätäj etmediňizem gerekli terbiýene berip bilmensiňiz. Tilbe, ötünç sorak. Bağışla. Hemme kişiň meň ýaly gürleşmezligim mümkin. Gaýdyp beýle zat edäýme. Köp sag bolun. Ýene bir gedip ötünç sorak ýa.
Ece, söz berýän gaýdyp beýliş etmen. Tilbe bunu näme üçin beýdenge düşünüp bilemok gyýdym. Hiç düşünüp bilemok. Ýanymda pulum ýokdy. Menne soraýmaly keninde. Ýöne men onu alasym geldi. Inne aýdanlama düşündüň däme gyýdym. Hemmeler özlüğünün ýygyna düşde gaterwet bolar diýdim. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyma düşdi. Towakkam şu gyýdym. Gaýdyp beýli işler etme. Tavır etmeni, garaşmani, hatta yitirmeni, hiç bir isler zadyň alyp bilmejegi. Bilmelesen, bolmasa ören bagtyz bolarsyň. Bagtyz bolarsyň gyýdym. Kakam aýtmarsyň gerek ece. Ýöne telbe, Gaýrat et. ne bir gebeklikçe. Wah, men ejemjan. Baş üstüne. Sağ olun Salih, ertir yerden görüşür. Günüňiz haýyrly bolsun işlaga. Kaka! Kaka, hoş geldin kaka. Oğlum, Hoş geldin edidim. Bugünlüň gowdugyny sag bol. Gata tolonyan kaka. Ertir kiteenerden geçip bilermiken? geçerdiň gyýdym. Ödüm oňat bakalar bilen geçerdiň. İnşallah gyýdym. Kaka, o tomun aynasynyň öňüne kepderler, hurtga ýatapdyrlar. Penjeremem hapalaýarlar. Hörtgen podaýmagyny gyýdym. Hörtgen ýanyna nan oňtuklaryny tepele bolýarmy? Bolýa kaka. Ertir kiteenege ýene bir taýýarlanaýtamy kamece? Sinadan bir gece öňe okumak ziyanly, telbejan. Bu gece yatıp diýinçiň al. Yatmadyň dünüň Allahjan maňa kömek et diýip dilek et. Anna, näme üçin men aýdanlama hiç kulak atan ok? O ne hili? Kömege garaşmak insany ejirletdi. Men çağalymyň ejir bolmagyny islämok. Muny soňgurla şert güýçli. Şükür etdiňmi çağalar? He, dogry aýdýaň ejejan. Annanca, bilgeçliğini etdiýäňmi? Yok, zerur bolan üçin ediyen. Ediýänleriň çağalarymdy ýaltalyga iterýäni bilen okmy? A sen ediyenleň bolsa çağalanmady, gadyr bilmezligi terýänini sen bilen okmy? Of, betdir bolly, bidar bollum. Haýsy dogry. Bir netije gelin. Ýürjigim. Sen haýsynyň dogrudygyny hat gowulýan telbe. Kitaplarymyň näçe nutkulukda çap edilýändiginden habaryň barmy? Bar. Ertir ýylyň iň geçkinli kitapdan bayrag alýan. Beýle bolsa, Kitabyň köp satylmagy aýdýanyň dogrudygyny aňladan ok güýçli. Kitaby okuyan millionlarça insana ýalňyş täsir edýän. ýazýan zatlarym bilen olar güýçlendirýän. Yer onsoň, şowsuzlyk uçrasalar näme derler? Göreşerler. Ýöne kime garşy göreşmeli? Näil ters ýerden tutýan? Belki insanlar öz arzu üslegine yetmek için näle, şol arzu üsleglerini jylawlamak üçin göreşmelidir. Biderek gurrunlaň bilen bu zatlardan sen nerden başyň çykdyn? Sen bir öý biketi. Bu öýde men kitaplarymdan gelýän girdejileriň hatawyny ýaşaýan. Şondan habaryň barmy? Annan, bağışla. Annan. Beýle diýmekçi dälmi? Näme bolujy? Gorkyan ýanynda ýataýyn. Görýän ol sen kakamy hiç diňläň ok. Gorkularymyzy erkedip bilersiz. Gorkular hayalymyzyň bize edýän täsiri. Hiç ýyl düşünüň ok gerek. Ýalymyz diýmek näme? Bolýala gelin.
Ertirin hayırlı. Ertirin hayranan. Ertirliň taýyn. Ertirin hayır bolsun Salih. Güýçli ertirlik eden ya gelin içerik girin. Sag bolun anan han. Ertirgin hayır başlyk. Hoş geldin Salih. Gel senem bile ertirlik edineli. Sag bolun. Derek ýola çykmasak ýolda olaw köp bolar. Dogry aýdýaň, men häzir. Meni bağışlajak dämi? Haş edýär. Gaty ökünýär. Beýle diýmek islemedim. Men seni ören söýýär. Bugün meni ýalňyz goýmarsyň gerek. Bayra goşuluşda barasyna gel. Gayrat et. Ýanynda bolmasaň özümi gaty ýalňyz duýaryn. Gel. Haş edýär. El torwaňyzy özüm erten başlyk. Bolýa köp sag bol. Dur kömek edeýin agam. Sağ ol oğul. Senem sag bol. Şunu aýsam seni Allahy berdi oğlum. Allah razy bolsun. Men öýdüm geldim agam. Teret ýoldan geçen şonça adamlardan hey bir taň kömek etdimi? Etmedi. Men geldim, men etdim. Men taýladym. Bolýa ona sag bolun. Sağ ol bala. Bağışlan tez tolgunýaňyzmy? Gat tolgun ýani hemmeňe de sag bolsun aýdýan. Aslında erwede adam däl. Sebäbi Allah insany kereminden yaradanlar. Her bir insanyň zanyna gowluk, tohum görnüşinde bardyr. Ýöne bende bardyr, muny biler. Bende bardyr, körlük edip bilmezligin dowam eder. Käşä dünýäde kör bolanyň ahiretde de kör boljanlar bilsedi. İçindäki oňat niýeti özüni alyp barşyny täsir etip bilýär. Ýöne ol şunam bilmeli. Oňat amal iman bilen bitewleşende gözeldir. Ece, sen näçe kakam bile gitmedin? Häzir gitjek gyzym. Sen oku jigiňe market bolýarmy? Bolýa Ece. Kakam gaty begener. O sensiz hiç sad edip bilmez. Menem onsuz hiç sad edip bilmen. Gadyrly mehmanlar, şu ýyl iň gymmatly eserin döreden hem-de iň köp satylan kitaplaryň sanawyny birinji orna eýelen Ähli zat öz elinde diýen kitabyň ýazgysy Güýçli Oktaýy tahta çagyrýar. Tawol. Men
Giýje gallym. Bundan başga da 10 milyonluk çeýge almak hukuk kazanan ýalçymyny gutlaýar. Gutly bolsun. Şu bayragy ayalym andan hemde çağlarym üçin alýan. Köp sag bolun, sag bolun. Giýje gallym, giýje gallym. Qadırdan ýaljym, gutlaýan, gutly bolsun. Sag bol Ahmetcan. Sana da wepadarlyk bergenmi? Ýok qadırdan. 10 ýylyň maňa inanyp şu kitaby çap etmedik gördiň men şu günleri ýetip bilmezdim. Sag bol. Şu çeýgi kömege mätäs çağalary bagyşlamaly Ahmet. Her hal biz muňa mätäs däl. Çağalary peýdamy degtin. Güýçläge käşkäç toga bişmet buğutyň öňe neden bolsa mahabatyňy bolardy. Men hiç kime mahabat üçin kömek edemok. Görüşürsin Ahmet. Görüşür, sag bolun. Annan gelmedimi? Yok güýçläge. Gideli. Güýçläge. Gol çekip bereýin de. Adyň näme? Gökhan men, Gökhan. Sizin kömegiňiz bilen men özümi hemişekiden has güýçli duýan. Ähli zady başarjak ýaly bolup durun. Elbette başararsyň Gökhan. Biz öz durmuşymyzy erketmeli. Esasat muny islemek. Eger bu başga bir ýerine bagly bolsa, meselem bir gyý söýýän bolsak, ýöne ol Gyýdan ägil söýýänini oňa düşündirip bilseň ol saňa düşünür. Tamam kabul eder. On näil söýýänini görkedeňi. bolýa, düşündim. Sag bolun. Salam güýçläge, men tanadymmy? Owa tanadym, siz derin çapkanasyny işleýäňiz. Gutlaýan. Sag bolun. Başlygymyz siz bilen iki çäk görüşmek isleýär. Siz üçin ören oňa teklip taýynladyk. Başlaň näme hakda? Täze kitabyňyň öz çapkanamyzda çap edilmegini isleýär. Görüşmesegem bolar Nermin hanym. Men täze kitabymy 10 ýyl bäri işläp ýören çapkanamda çykarjak. Gatwar men oly, men Ahmed aga bergeli. Kitabym geçýänligi üçin oňa kilik etip bilmene. Adam kärçiligi de laýykdy. Dostluk bardak düşünjäme gabat gelenok. Sag bolun. Sizin endiklerinizi taşlap bilmeýänligiňizi aýdypdylar. Bagışlan. Kenidem haty köne enjamlarda ýazýan ekeniňiz. Bu ajaýyp romantiklik. Ýöne güýçläge köne zatlary gatşal taýalanýanlygyny bilýänsiňiz. Täzeleteňire gowy bolardy. Sag bolun. Ay Allah, davara giýje gallym. Alo. Anna. Ayarım helakçılığı uçuraptır. Yavaş, yavaş. Yavaş geçin, yavaş. Feresap. Ýuwaşrak. Anna. Ýuwaşrak bolun. Anna. Feresap. Anna. Ýuwaş. Yok. Yok. Tutun hadi. Yok. Yok. Köşeşin.
Gorkyan welin aýalynyň ölümünden soň akly kalbyndan üstün çykjak ýaly. Başgalyrar. Belkem gaýdyp tow etmem kaýdya. Çäkli zady çäksiz hasap etmek deň agrymlygy bozar. Hetdinden asyrar. Akylynyň çäkliligine ine şu ýerde göz ýetirer. Eger duýgularyny bäs gelip bilmese, Niyeti arassa bolany Allahyň huzuruna elçek şeýle köp sebäpler bardyr. biz sebäpli kişimizde galaly. Haka perde bolmaly. Arif bolan insana bir işaratyň ýeterlik bolmagy nähili gowy. Ene, ecem nira gitti. Oy, Mehmet'in parça yerime de gitti. O yer ne heliyer? O yerde ne ediyor? O yörüne şeyle. Diyeli yazlığımız varmış. O senden öngürtü şu yere gidip tayinlik görüyor. O yerde özümüz için bolmağını, öyümüzde on yokluğunu biz kıyınat bilenmi? Ya da ecemizi kıyınandırmaz yali. Begençli karışmak bilenmi? Kayıl bolmalı. Biz onunla ecem için ne edeli? Yaxşı dilekler etmeli. Yaxşı işler etmeli. Qow okumalı. Bular aýdanyň gowy bilen barbyr ejeme ýerine gelen ok. Ejem öllü, biz ýalňyz goýdy. Bahalam. Nem için beydiyen? Sebäbi näme etjegim bilemok. Hiç zat bilemok. Ecem için dilek etgeydim. O bizim dilegimize katı mehtestir. Bizim dilek etmeye Allah sağınmağa mehtestir. Anan bana. Anan geydim. Sen hasratın eysiler. Yine görürsün. Sabır etmege mansatlaşar. Ece, çağlara näme urun berýär? Sabır etmege öğretiyen oğlum. Hiç da sabır etmege mätäs däl. Eger çağlaryny şoňa meňde sılatlar bilen terbiljek goldan çykoýdun. Men sabır etmege saýlaýan oğlum. Öwrenşerler, esdiýäňmi meni? Ejeňiz ýogyny, muňa öwrenşmeli. Oň ýoklugyny öwrenşmeli. Onsuz ýaşamagy öwrenmeli. Güýçli bolmaly. Düşünýäňizmi? Hiç zat bolmadyk ýaly durmuşyňyz dowam etmeli. Yani ecem aryalı mı? Yok, ol öllü. Eceňiz inni yok. Dik durmaly. Men çağırdygymy güýçläge? Hawa. Edara etjek, işim var. Kaka, işleyecek mi? Ecemi ýança şu ýerde oýup gaýtdyk. Sen gidip işleyecek mi? Ananyp bilemok saňa. Güýçli. Çağalar bir gece ýalňyz goýmaglym. Ýalňyz galmagy öwrenşmeli. Ansanyň akly, äkli hasratyň hötdösinden gelmäge güýji ýetmez. Sebäbi hem adam äkli hasratyň hötdösinden gelip biljek derejede köp zat bilip bilmez. Men ýeterlik bilýän. Ýöne Allah şeýle buyurýar. Her köp bilýänden has köp bilýän bardyr. Isleseňiz bu barada pikir etip görüň. Maňa näme etmeligini öwretme. Men sen kömeňe mätäş däl. Düşündiňmi? Ýok.
Sen bärde näme işleýän? Men diňe ejem gat görüsüm gelýär kaka. Siret. On iyisi, siret duýýamyň. Bidire sad aýtma, tilbe. Ejem kuýsemög nämesi biderek kaka. Bulara wagt sarp etme. Diňe ýetip biljek insanlara garaşyp bilersiň. Kaka saňa ananyp bilemok. Beýle doň ýürekdiň ananyp bilemok. Sen beýle adam däldiň. Özüňem bizem allaýan. Men bilen näýil gurulýan ölser. Näme dogry dämese? Äpişkämizde hurt ýatan şo kepderler ýadyňa düşenokmy kaka? Şol nähil gorapdyň? Ýöne häzir bize diýenleňe siret kaka. Näme üçin kaka, näme üçin? Molly. Gaýdyp şu ýalygy daňynma, düşündiňmi? Şu otawada gaýdyp girme. Näme bolýar saňa kaka? Duýgularyň näme boldy kaka? Näde beýle aňtat ýadyňdan çykaryp bildiň ejemi? Oňa degişli kiçijik adam göresin gelenok. Ýöne o sen bolgusyz bayrak goşurlyşda baraňa bar ýa kaýlak boldy. Sen sebäpli gitdi. Sen sebäpli. Sen sebäpli. Molly! Näme üçin ýa-da bilemok, näme üçin? İstadı erkim yetanol. İstadı. Gökhan, gelin oğlum. Näme boldy oğlum? Näme boldy beýle? İşten çıkardılar ece. Meni kovdular. Näme üçin oğlum? Hal seni gatga görýärdiler seni. Edaran iş kovdan okmuş. İşkar azaltmalmış. Men bilen bile 20 adamı işten çıkardılar. Boluversin oğlum. Hemme zatda hayır vardır. Allah bir gapyny yapsa beýle gapyny açýan. Olayma gelmece. Gelme. Meniki işte adamın adı iptal. Eciyim men. Bu dünyada eciyilere orun yok ece. Men bu dünyada ornum yok. İşte adı erkim yeten ok. Oğlum nämeler diýip dursun? Näme üçin öňe köýje şowsuzlyk üçin beýle diýen sanmalam. Inni elifim. Olam yüzüme seyretmez. Oğlum balam beýtme seni. Evet günüme koy beni ece. Günüme koy. Näme etdiň oğlum he? Näme etdiň sen?
Bilýän kaka. Ölmezden bir günüň ejem meni bir beladan halat etdi. Ogurlyk edipdim. Barıp alyp gaýtdy meni. Saňa aýtmadlyga da söz berdi. Maňa näme diýdi bilýärmi kaka? Sabır etmegi, garaşmagy, hatda yitirmegi, her bir etlen zatyň alyp bilmejeňi bilmeli. Bolmasa gaty betbagyt bolarsyň. Betbagyt edersiň. Meni yeke koy. Yeke oladym Melya. Goç oglum, gör ana özüň el alypsyň. İş gözlejekmi oglum? Yok. Elife bilen gurlaşak. Oglum, men gürleşdim. Elifin kakasy bilen gürleşdim. Geç işi goýup bolsun edel, gyz göwnüsiz. Oň nähil tüýänin bilen olmaňa düşünjegini bilýän. Oglum, öňüm gürleşipdi ahyry. Eňiňe tutup durmasana. Öýdýänim tutmaýyn la şeýlemi? Näme diýin onda? Gaýly bolayynmy? Gaýly boljak gel. İşini üstünlük kazanıp bilmedim bolin elinden gelen zat yok diýip pikir etme. 7 gedek yıkılan 8 gedek durur. Salam Elif. Salam Gökhan. Elif, men ejem bilen gurlaşdym. Ýagny men sen bilen, sen men bilen. Gökhan, ejen kakam ele gürleşipdir. Men aýtjam aýtdym. Men saňa durmuş açykasym gelenok. Düşündiňmi? Näme üçin? Sebäbi sen söýýemok. Ýöne men sen süýýäne. Bu asla buljak zat däl ahyry. Sen çağalyk dostum, seni gowy ýöne öýlenmek meselesi düýünden başga zat. Elif, seret, sen bilen durmuş gurmak üçin näme isleýän? Muň üçin elimden gelende deýin. Sen süýýänligimi düşündirmek üçin elimden geleni gaýgyrman Elif. Gökhan, şu durmuşda hemişe ählitlenge ýetip bolmaz. Elif, ähli zat deýin. Näde beýle ýagdaýa düşdiň ha? Näde? Ýagdaýlaň neçik? Taliha, killeme hiç saat gireno. Molumyň düşündirýän zatyny düşünnäme. Taliha, ejem görüsim gelýär. Onsyz hiç surdadyň manasy ýok. Inni çydap bilmezmi käm diýer. Şiirimdäki agyry hiç aýyrlanyp. Ol agyrynyň aýylmagy üçin dilek etmeli. Dilek güýç toplamak, kynçylykdyr hasrata garşy görüşmek üçin iň oňat ýaragdyr. Ejemem hemişe şey diýerdi. Ýöne kakam bir zady başarjak bolsaňyz, diňe özüňizden anyň. Özüňizde güýç tapyň diýer. Ýöne men özümi gaty ejip duýýar. Gelin sen agyryň biraz giňledeli. Bile dilek edeli. Görün soň nähil güýçlenirsiň. Ey halklara medet beren Allahan. Şu inimiň ýagdaýyny gowlaşdyr. Köňülni aç. Oňa adyň dehin ber. Ene men gidip barýan. Nire açacak be? Uzak koda meni taşlayın. Nire gidýän bilen işiň bolmasyn. Ejem ýa kakam desen. Balam, nähil gürleşýän sen? Saňa gowluň üçin aýdýarlar. Goşulmaň meň işime. Şu wagtda seni meň näme etmeligimi siz aýtdyňyzmy? Bu çağan ýagdaý neçik bolarka? Kakasynyň piňine dedel. Goýuňyz näme? Hiç saat ýazyp bilemok sizin goýuňyzdan. Oglum, tilbe bilen biraz gyzyklanay. Soň kunlar gatqa kabaş görünýär. Taň serederin. Häzir ýuwaş boluň. Men ýazmaly. Hiç saat ýazyp bilemok. Qadırly mihmanlar, ýazgylarymyz dinledik. Näme soragyňyz barda aýdy berin. Siz sora berin. Men sowalym güýçli oktaýa. Kitaplarynızda her ýagdaýda her duýgunyň umumy düşündirilişiniň bardygyny aýdýaňyz. Ýöne durmuşda akyl bilen, zeki bilen düşündirip bolmaýan bir topar zatlar bilen ýüzbeýiz bolýar.
Bular yok hata edip nähil üstünlük kazanıp biler? Bu sizin pikiriňizçe mümkinmi? Bu näil sorak? Geçenin haýşe diýär. Başga sorak barmy? Aýdy berin. Men güýçli agawalym bar. Aýalyňyz ýoglandan soň ne edip özüňiz dürser ýaly güýç tapdyňyz? Nähili özüňizi ýitirmän saklanyp bildiňiz? Ýadan zatlaryňyzy ne edip durmuşyňyzdy amala asyrdyňyz? Gürrüň bereýsiňiz. Men gitmeli. Güýçli dur nire? Hemme senden bolly. Şu maslaga da gatnaşyp eňek diýerek durduň. Maňa biderek soraglar berýärler. Näme üçin beýip çykyp gitdiň? Saňa näme? Kitaplam çap etýäň diýip barda saňa hatabat bermenmi? Çapxanaçylyk çüýlem däl dost. Los hökümine soraýan. Şu günleri bir ýyly ugrun ýok. Sebäp ýazyp bilemok. Aslynda torajak golýandaryň nämedigini gatow bilýär. Täze kitap haçan utorak diýip işiň şol. Goýsana şu wagt kitaply gurruňy. Ýazma bir adynjal ödüňe gel. Önde men. Günüme goýsaň has gow boljak. Gowdy gidip başga çapxana bilen şertname baglaşdym, has gow boljak. Gideller o. Öýemi? Ýok, täze çapxana gidýär. Hiç kim maňa düşünenok. Madama üstüme sürünýärler. Anan ýokda. Bu dünýede gaty ýalňyz galym. Aslynda bu dünýede hiç kim ýalňyz dälir. O näme diýdiň? Ine men ýalňyz-da. Hemişe aklymyň sesini dinleýäňiz. Kä ýarymyň kalbyňyň aýdýanyny dinlemeli. Bar dinleýäni mekeninde ontaň. Sizi hiç ýalňyz goýmaýan, rahmeti bilen guçaklaýan, feýgüsi bilen başta wara gurşaýan Allahy tapardy. Nädip? Ol soňsuz erehim şepagat eýedi. Gapyna el goýanlary ýalňyz goýmaýar, feýgüsi de. Bolar aýtmak seň üçin aňsat. Aýal ýok olan men. Olun öllü, düşündiňmi? Ol öllü. Näme üçin öllü? Näme üçin ýok boldy? Ölüm ýokluk mudur? Gysda ýeten baharda janlanan ýok bolýarmy? Bolýa. Sen kesýetiňi. Men derdime düşünmersin. Allahan, ejemi gaty öresim gelýär. Muňa näme edip çydamak bilemok. Çydamaga kömek et. Bilýän, ejem seň ýanyňda bagtlydyr. Ýöne ony barbar göresim gelýär. Emmemde medetler Allahan. Ana kaka nirde sen? Munça ýyl gadyrym bilinen ýaly şu çapxana daňylyp galdym. Enden beýle wepadarlyk piňime de dälme. Öz bakfydime teretjek. Ey Allah, ýalňyş ýere gelýärdi goýdy. Bolmasa bir ýerinden soraýaly. Nämeden sorajak? Gelen ýerimde terede ho. Çapxana näme işledin bu ýerde? Häzir bir alasyny tapar. Sakla, ulaw sakla. Sakla ho derrew. Esleseňiz bir ýerinden soraýyn. Bunu yaşıp var ya, benim orta gelen yerimi seyret. Yende sürücü diyen ödüňe. İşten boş. Öz oňarça işiň etsen gowy bolar.
näme bollyka. Wah, iç gargalmış. Şu yerde yarılmalım diýsene. Bağışlaň, neme şu töwerekde teker beçerleýän ýer barmy? Uy, sen şo ýazyjy dämi? Hawwa hanım, ýazyjy men. Maňa teker beçerleýän ýer salyp berseňizle. Sen zaýaladyň oglumy. Sen kitaplaň şo biderek ýalan ýaşyryk pikirleň sebäpli oglum köpçülüge çykmady ýaly boldy. Sen sebäpli oglum saglygyny ýitirdi. Gökhan, Taňa şu otağa girme diýmedim men. Meni özgünüme goý. Gökhan oglum. Çık şu yerden. Siz. Salam Gökhan. Neme, otağım biraz bulaşık. Katı görmeň. Köp wagtdan beri elim degmedi. Bilýäňizmi? Men muny başarmadım. Sizin kitabyňyzda beýan eden adamlaryňyz ýaly bolup bilmedim. O güýjü özümde tapyp bilmedim. Gaty köp synaşdym. Ýöne bolanok. Menem başaryp bilmedim. Belki güýçe diňe özünden gözläp ýalňyşlyk edendirin. Belki ähli zat meň elimde däldir. Kimiň elinde onda? Kömek gerekmi? Awwa, bolsa kim bolmazdy. Hoş geldin oglum. Bir rahat bolma. Näme okuyan? İnşirah süresi. Okap bereyim oglum saňa da. Bismillahirrahmanirrahim. Biz sen gorsoğunu açıp giyiňeltmedikmi? Sen biýiliňi şakyrdadyp o agyr ýükü iňnermedikmi? Sen derejeňi beýgeltmedikmi? Diýmek, kynçylyk bilen birlikde yeňillik bardyr. Hawa. Kynçylyk bilen bile yeňillik bardyr. Şeýlelikde bir iş oturdyňmy, dessine başga bir işe başla. Şoň bilen meşgullan. Hemişe Rabbiňe sagyn, şoňa ýakynlaş. Tilbe meni eşdiýärmi? Eşdiýän kerdel. Birazjyk gürleşip bilertmi? Gürleşekmi? Bagışla bolyn, näme gürleşeli? Belli bir wagt bir ýerimde gulak asmadyk. Taňa ýeterlik derejede üns berip bilmedim. Men ünsemätäşdär kaka. Sen onsuzam ejem ölenden soň maňa üns bereň ok.
Guruluşyp bilersiz. Derdimini biri-birimde gurrun görüp bilerikde çödüp bilersiz. Men öz derdimi öz başlap özüm çözüp bilerim kaka. Hiç kime mätäş däl. Onu da taňa mätäş däl. Indi bolsa git şu ýerden gaýrat et. Ýeka galatym gelýär. İşim var. Dur Salih. Til verilen guruluşaly, bolmasa ýalňyşmagy mümkin. Yol, uğur, hakdan bolsa. Sebäp faraon bolup görünse de, oň barjak ýeri aýdyň bolar. Onda goý bereli. Göreli Mevlam neýler? Neýlese gözül eýler. Ece doğanım bilen gelipdim. Yitirdim. Tapıp bilem oğanı. Ece. Telvi yaman ervet düş. Kaka. Kaka sen nerede kaka? Benim gittin kan tüydüm. Köşeş bana. Doğanım gidipdir seyret. Bu hatratlar ýalňyzlygymyň leýlap men çydap biljek däl gidýärin. Men gaýgetmä, başym çarar. Onusyň kakam hemişe şeýle diýmeýärmidi? Güýçli bolun, hiç kimden kömek araşmam diýmeýärmidi? Ejemiň ýoklugyna çydap bilemok. Gaty göresim gelýär. Üstesinde kakamyň hiç zat bolmadyk ýaly hereket etmegine çydap bilemok. Şu sebäpden gidýär. Telbi. Şu yer değil mi? Elbette şu yer. Hani meşhur yazıcı var ha. Şoň aýaly helakçylyga uçurdy şu yerde. Of, ulug var ha. Birden Dur dedim, düşecek. Alın. bu yerde näme etjek jigim? Ececan.
Waq bıçağı nire gidip biler kallacan. Bilemok ece. Gidip bilecek çorlarynyň baryna jaňat çykdym ýok. Ýok bilemok. Men Salih bilen çykýan. Men nire barar ya. Bilemok. Nire gideceğim bilemok. Nire gidip bilerke. Ay. Ay. Uf. Inne gıyr nereden taparkam? Nereden gözleyin? Yanında onu kömek edip bilmedim. Näil hata öğrettir. Şonça kitap yazdım. Yazandan köpüdün oldu okudum. Nähmeni ellen verdim. Nähmeni görüp bilmedim. Aslında ehli kitapları yekevir kitaba has qow düşünmek üçün nämedir? Allah can. Allah can. Öt işligimi, sen tükönüksüz kudratına düşünmek yoğunna girdim. Yalvar ya. Bir içeri kaldım. Utordum. Mağu kömeget. Gıydım hazratını görkezme bana. Yüreğim çağam hazratına çınap bilmez. Yalvar ya. Yalvar ya kömeget Allah'a çağam. Canım bağlalam. Häzir aýtjaklanma düşünjeňiz, düşünmejeňizi bilemok. Ýöne şu hat häzir dälle birap ulalaňyzy bermek isleýän. Ömrümiň ahyryny seninle hemişe ahraňyzda, hem-de ýanyňyzda size gollawçy bolmagy çalyşjak. Ýagny biri-birimizden aýry düşemizde-de size çağı kanyp aýdanlanmy hiç çaçan ýadyňyzdan çykarmaň. Heran haçan öýdüňizi ýalňyz duýsaňyz, şo pursat ýüregiňize seretin. Şo ýerde Allah söýgüsini, güýçini görersiňiz. Ýeňip bolmajak ýaly görnýän kynçylyklar bilen ýüzbeýip bolaňyzda da ýeke täsirgin ýanyňyz Allah bolsun baglanan. Kakam aslında gatgowa adamdyr, zanny arasadyr. Köp köş beýle duýgular başyndan geçýär. Ýöne belli wagtdan soň özüniň eçiligine göz ýetirip Allah saganar. Sen hemme wagt beňişli ýaşasaňyz anan ýaly eçeňiz andan. Gıydım. Näme bolsaň? Bu ýerde ýeközüň näme işleýär? Men ejem şu ýerde helakçylyk uçurady. Meşhur ýazgyň aýaly. Güýçli Oktay. Men şonka ýydy. Şunu aýtsam, men ýazyjyny belekin tanamaýan. Ýakynda şu ýerde elbet helakçylyk boldy. Ýöne boljak işe çäre ýok. Oňa kaýyl bolmakdan, oň üçin dilek etmekden başga elimizden hiç zat gelmez. Ýöne men gaty hatyra çekýän. Hatyra çekmekmi, hatyra çektirmekmi? Sen öz-özüňe hatyra çekdirýän. Ölüm ýokluk däl. Hiçligem däl. Gysga bir aýralykdyr. Ahyrynda täzeden ýene gowuşmak bar. Onda aklyň ulan, kalbyň sesine gulak as. Hemme zadyň eýeti Allah, el açyp dilek et. İçiňi şoňa dök. Ýadynda takla. Her bir kynçylyk iki sany aňsadyň arasyndadyr. Gel gydym. Gel. Ýöremäge kömek edeýin.
Sağ olun daýy. Dur! Dur! Dur ben bul! Dilwe! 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 Kakacan. Kıydım. Kıydım. Bağışla beni. Bağışla beni kıydım. Seni Allah'a verdi ağam. Sağ ol. Kıydım oğuşurdun bana. Hawa gadarly tele tamaşaçylar, şu hepde mehmanymyz Güýçli Oktay. Oň bilen ýalňyz dälsiň zatly täze kitap barada töhwetdeş bolmakçy. Güýçli aga, soňky kitabyňyzyň mazmunynyň gurrun berýän zatlary odalky kitaplaryňyzdanam düýüp götür tapagtly görnýär. Owa tapawdy görnýändir. Ahir asal aýtmaly zatlarmy, asal ýazmaly zatlaryny beýan edip başlandyryny pikir edýän. Bu pursatdan beýdalanyp bütün okuyucularımdan ötünüş soraýan. Men ödön doğruluğa yeterini pikir ediyordum. Yönü Allah'ın ruhudu, kömeği olmasa hakikada göz yetirip bilmeceğimi düşündüm. Şükür ediyen Allah bana kömek etti. Nefsimden üstün gelip hakikati görmewime kömek etti. Çıtıraşın, tağıllaydın. Yönü neticede bir zat isleyen olsanız onu Allah'dan dileyin. Sebebi Allah islemese sizin elinizden zat gelmez. Vay kakam gaýdyk geldi. Ýöne şu kakam has gowy. O, men balalım. Güýçli aga, köp sag bolun. Senem sağ ol Gökhan. Kaka! Oğlum, Kakacan! men oğlum. Bu işlere indi çınlanım adiyal güýçli boldy. Menmenlik buz bölüğünü meňdeşdir. Elini heme yakar hemem üşöder. Tutmak kıyınlar. Barlığı hemişe külpetildir. Kulpödün reknedi nerede? Buz bölüğünü meňdeş menmenligi Hazreti Muhammed aleyhissalamın Kowsar howzuna atıp eriden adamlardan biri bolan. Gözül ahlaga beslenen adamlaryň biri bor. Damjy haderiýa urlan. Hiç kat konuksuz hadina goşanlardan bolar. Hakyky güýçli insan nefsini ýeňip bilen insanlar. Allah hemmemize şol güýçlilerden eýle bolsun. Kaka hoş geldin. Hoş gördük gıydım. Bilýän kaka, kepderleň çağalary bolupdyr.